Mehriban dostlar, kadırlı ildeşler. Bu yedek size Türkmen goşuyun ölçeği vardı burun gerekin geldi. Hayratıyla şu şahitsizlik etdiyen dostlar ya goşuğa teyze başlayan dostlar. Hatta şu goşuyun içinde edip gören ömrünün yadayan dostlara da peydalı olarım kaldı. Men şol Mahtum bu kitabında da şu goşular vardı burun edipdim o tercümetinde. Şonda başında Mahtum bu kitabından 3 şiirli ölçek bardığını açıklap aydıptım şu vakti. Şimdi yargalı şunlar, yönünde. Biri Eruziydi, bir neçe koşu var, Mahtum Mulin yazan şu Behri Remelli. İkincem şol bir koşuyunu çıkarıptım. İkinci bir koşu da Muveşşeh diyalı o forumda. Şonu açıklamasını veriptim. Bir de Türk dünyasında ne değil, şu Türkiye koşuların hem yedenine yayvanlaşan bir ölçek var. Şol boğun ölçek dediği barmakla tanıma da değil ya. Farsça hecayı koşu değil ya, Arapçada, Farsçada. Şonu açıklayıp veriptim. Şimdi men şu üçüsünü arada da şu yerde niyetim gurrun vermek. Videoda. Yönü şolary böyle geçecek bolýan. Birinji şol Türkmen Türkiye koşularda yayvanlaşan şol boğun koşusy, barmak tanıma ya hejaly koşu. Sonra da ikincisi de şol bu verşehden men öňe makaly da ýazypdym. Türkmenistany da berdim. Türkmenistanda bir konferansda da berdim. Gowda garşyladylar. Ya Eruz hakkında da şeýle kitapda da ýazypdym görüňlerde de ýani beýle endi Telegramyň gowy tarapy şeýle açıklap bolýar, görkezip bolýar. Şol üçin bir täze bir açıklama bereýin dedim. Hawa heja goşgusy ya boğun goşgusy. Bizim aramızda biz özümüz de täze goşuy başlan wagtymyzda ýewdilýän zatçyda her misrada şol mesalaň boğullar deň gelmeli. Bir 11 bolsa hemme soňrusy 11 bolup gitmeli. 8 bolsa hemmesi 8 bolup gitmeli. 7 bolsa şol ýaly. Bir zat başlanyş soňra çeli şol boğullar deň gelmeli. Ondan täze şairçilik etýän adamam şu boğullar sanap oturardy. Deň mi deň näme diýip. Soňralar bolsa goşga kulak öwrenşýär da. Kulak öwrenşýär şol musigyna dil musigiden not. Bir musisyenler notları çıkanlar bilýär. Göz kulaklary öwrenşýär şo musigiýe. Şairçilikde de şonu ýaly, şo kulak öwrenşýär, ölçekden çykanlar ýa-da şonu taýýarlar alýanlar, şaýda bir zatla ba. Şaýda bir täginme bar diýen ýerde. Bozulan ýeri bar. Şunuýan şoňa. Şimdi biz şo goşguny Türkmen tehramyzda köpden şol boğun sanama bilen edilýärdi. Biz de şonu ýaly Türkmenistan garaşsyz bolandan soňra Türkmenistanlyken ýaz şairler gatnaşygym boldy. 25-30 ýyl öň. Ondan şonma bir gün baramna rahmetli merhum to ýaşulymyz Kasım Nurwadow Allah rahmet eylesin ýani 40 ýaly geçdi. Gowy şair, sagalar şairi özüm agam ýaly meşe gatnaşýam. Şonu aýtdy siz näme üçin goşuýuňyzy diýdi Türkmen şairi ölçegi dogry ýerine getirmeýäňiz diýip sorady. Men de sanap gördüm nähil emes dogry 7 bilen 7, 8 bilen 8 emes ýerine diýdim. Gördüm başga görüňler ýatanmyş. Dedim o sanamagymyzla bolmaýarmyş iş. Şol sanama diňe ol ilkinji adamlarmyş onu. Şol sanap duran mesleğin içinde de özüne göre ritim göretmelmiş. Ritimler varmış o. Bunu biz hiç vakti aytmadılar Türkmen'de herhalde. Yani yaşlı öňde var ya şairlerinde de aytmadı. Görsem özleri de bilmeýän bolmaly. Ya koşularyny da şol ýerine getirip durmaýarlar. Ýöne men bir iki makale görüpdim. Belki bilýärler da bardyr da hemmesine adından gürleşmek bolmaýar, köpleş bilmeýärler. Bilmeýärler. Şonu men 5 ýyl öň şo ritimleri men Telegram atsylynyň hora ýöne açykladım. Telegramda birinji şol aýdamda da kän dostlar geň aldyr, beýle zat da bar diýip. Şonda kän görülýän boluk maslahatlaşdykda şairler köpsi şonu ulanmaga da başladylar. Hem aýdylmasa bilip bolmaýar türkmen şairde ýazylyp kitap ýazylyp duran okap durýan. Emma bu aýtýan zatym näme?
bir täze çykan bir gurrundy. Öň ýokmy? Magtumlyň döwründe bolmanlarmy? Türkmenistandan mı gelen zatdy? Ýok, öňem bar. Eruzam öň bar, mun ýalytyn bermegem öňden bar, şu biziň habarlar ýok. Beýnans bilen. Men şol 25-30 ýyl öň şol eşdenden sonra ondan sonra ritme görä ýazmaga başladym. Ýöne başga dostlarym kän bir aýdyp diýip ýaýratyp bolmakda bolurlar. Telegramdan sonra ýaýratdyk şonu. Ýaşyldyk. Indi men size şu taýda bir käbir mesallar berjek bolýan. Birinji Mahtumullan başlaýyn şu meseleni. Ben size şimdi görünür ýaly deyin hem de näil ritm diýanyň özü näme? Ritm diýanyň bir zatyň tekrarlanmasy, gaýtalap durmasy. Bir zat bir şekilde gaýtalap dursa, şol ritm göretýär. Ritm näme sebäp bolýar? Ritm owdalyk berýär söze, teň berýär, musigy berýär. Şu ýerde Mahtumulyn asla seni görmemişen dildarım, bilmesen, gomrumsen, nämesen. Gamryn köňlüm hyýalyňa aldaram, bağ içinde gülmesen, nämesen. Sanap görýän, on mir emmek dogry, emma oň içinde başga bir adam bar. Her dörtte durýar, taýda asla seni dört, görmemişen dört, dildarım üç. Dört, üçlük bir ritmi var şunun. Eger soňraky misralar da şol ritme göre gitmese, şu goşgyň ritmi bolýar. Goşgyň heňi ondan pes gelýär. Owdan çykmaýar. Görün, soňraklarda da Mahtumul getirmiş, getiripdi. Bilmesen, gomrumsen, dört, nämesen üç. Gamryn köňlüm dört, hyýalyňa dört aldarym. Bağ içinde gülmesen, nämesen, görýärmi? Hemmesi şöyle yerine gelýänmiş. Diýmek goşgy diňe şol mesran 10 mirlin umryn gideniň ýa 8-de başlap hemmesi 8 bilen bolanly bolmaýanmış. İçinde ritmde bermemiş şonu. Deýli. Yankı okan goşgymda 4-4-3 diýdim. Indi gürgeniň goşguda var 6-5 gelýär ritm. Öňünde belent dağ, serinle duman, denizden ewsýär ýeli görgeniň. Bulut oýnap baran doza çaýlara, akar boz bulanyp sil görgeniň. Öňünde belent dağ 6, serinle duman 5. Denizden ewsýär 6, ýeli görgeniň 5. Bulut oýnap baran 6, doza çaýlara 5. Akar boz bulanyp 6, sil görgeniň 5. Emma bu sonra gelýär sizde. Man näil kesýän, halan ýerine kesip bermelim muny. Ýok, bir ritme ora kesmeli. Ýöne şol kesýän ýerine şol söz hökmen dogry dile gelip aýdylan bolmaly, tamamlanan bolmaly şu söz. Meselen, deňizden ewus diýip duran bolsa şu ýerde 6 bolup duran bolsa o bolmaýar. Şol 6 heja boljak ýerinde hökmen sözde soňra gelen bolmaly. Bir täginme berýän şu ýerde. Deňizden ewsýär diýip durup bilýän. Emma deňizden ewus diýip durup bilmezsiň. O wagtda ýalňyş bolýar. Şol diýmek 6 hejany bir ýerde kesmeli şol bir kelime doglan bolsun. Tägin mäger ýer bolsun. Bulut oýnap baran doza çaýlar. Akar boz bulanyp sil görýär. Taýda 6-5 ýyldyr. Mahtumullar var. Kâyerciklerde mahtumullar da bir istisnalan için almalı oluyor da. Yani yerde var göre umuman %99 şol gelýär. Şol içinde. 18. yüzyıl şair o wagtanyň arasında da istisnalar da bolýar da göýber geçilýär. Yani şu wagtda da şu yerine getirilýänmiş. Aýratynda men Türkmenistanda şuna kän dikkat edilýär. Şu ritm ölçeklerde bermeli. Berden owdan bolýar. Bermesen näme? Şol goşgy galat diýip bolmaýar ýene de. Ýöne şoň ahengi pesrek bolýar. Owdan bolmaýar ahengi. Şol üçin biraz şu puan neden şoňa bir numara berjek bolsak, aşarak numara alýar. Şeýle meseleler. Ýene de hem ritmi bir ýerde gördüň 6-5, bir ýerde 4-4-3. Munyň näme bir kadasy barmy? Ony hökmen şeýle ýazmaly. Ýok.
bu içinden gelen sese bağlı. Sen özün saylap bilýän. 6-5 bolup bolýar, 5-6 tersi bolup bilýär. 4-4-3 bolup bolýar, 3-4-4 de bolup bilýär. Gelýän ýöne bir şert başlýarlar. Birinji mesran näme gelse sen şol dewam etmeli. Soňra çelgi şoňla bitmeli. Şu şert bar ýa. Mesela men mesela öz ýalňyş başgaları da yaptırmayın. Özümkilerden mesela iyirek koşullarımdan edebiyatın giyin aydın iyicesinde 5-6 in nurana yıldız ıssadı verdim. 6-5 doğru tersi olup şu yerde. Sonra büyük bulut ay uyanıp durkuna 4-4-3 olupdur. Nurlarına kızgın şöhratı. İkincilerde doğru gelip duruyor. İkisi gidipdir, çıkıpdır şey olan. Öz koşkinlik örnek misal veriyen. Başka doğatlara öz koşkularına teredi verdirler, bakı verdirler. Özler çıkarırlar, şuladi bilenden sonra. Ama sonra koşkular mesela yazamda hem işe şuna dikkat ettim. Mesela kıyratım diyen koşku var. Ah kıyratım deyip, aydıp seni tapsadım. Yerkin bile giyin sehrada çapsadım. Görün täginmeler. Ağla veňre kıyrat diýip sözlermen. Ilga ayak iýdi gözlerine. Owadan etýär goşun giýdi. Durur ýerinde bir ritmi görä täginmeler berlerler. 4-4-3 gelýär soňra. Kerim Urban nefesin goşgusyny. Senemmiň sülgünmiň maýzamyň margyl görkünden ähli at ejip getdi 6-5. Senin goşoruňa 6 degmendir garalýar. Koşorlar mukaddes pergiz getdi. Türkmenistan goşularyny şeýle dikkat alınýar. Bu diňe Türkmen goşgusyna hasylan bir teknik de däl buna aýtaýyn. Şu ýerde Ali Akbaş Türkiýeden bir misal berjek bolýan. Onun goşgularyndan Aralın suyu kan gibi. Saagatma da var seyredeyin. Saat geçikli vermedim. 14 mutfaktır. Bakın tüketme böyle yani. Aralın suyu kan gibi. Yaralı bir ceylan gibi. Meğer göller de ölürmüş. Kuğu gibi, insan gibi. Ural'dan inen marallar mı? 5-3. Sonuçta 5-3 diyor. Sonra Azerbaycan'dan bir laf vereyim, misal vereyim. Azerbaycan koşuldan derya ilmin vermek olmaz ay ada. Tebip olan çağır gelsin ayada. Göz görmese ağıl salmaz ay ya da gel görmeye. 3 il, 5 il, 15 yılda. Şimdi bu tayda ayada buna girecekler bu öyle bir teknik koşuda dağıttı ki cinas siliyamına. Çünkü Azerbaycan'ı köp kullanılıyor. Bir de Arap Türkmenlerini de kendi kullanılıyor. Cinas hoyratlı, cinaslı hoyratlık olur. Orada kendi yayvanlaşan bir form sonuyordu. Onu da vakit gelse sonra görünmeler. Bir gelip de Kazak kişilerinden bir getireyim bir görecek. Şunlar da şu ritimlerin berilişini görüp bilerdiniz. Doğru tersine 4-3-4 yani Türkmenlikde köklenç 6-5 geliyor. Köklenç diyen emmesi ama. Yani 4-4-3 geliyor. Kazak bu koşkusunda 4-3-4 getir. Jar şurk edip. Şimdi ben Kazaklar yağla okap bilmerin ağzından sen hengine gidecek oluyor. Hengine ayıldıgını. Jar şurk edip ekevi ayıkasadı. Şekke Batur şıklanday kan meydanga. 4-3-4. Birevi kök, birevi jer tağısı. Adam için batısı kızıl kanlar. Ne diye? Jarşık diye, sesi, dövüşün atıp diye ikisi savaştı diye. Yeke Batır, bir Batır, şıklanday kan meydanga. Bir Batır diye bir öğüdü var yani meydana çıktı diye şunu yarap var ya. Birevi kök, bir diye iki adam oluşuyor. Bir gök yani, birevi yer, bir de yerin tağısı. Yerin biri gökte, biri yerin tağısını doğru bilemek doğrusu. Yerin kahramanı şunu yazıp olmalı. Adam için batısı kızıl kanat. Kızıl kanat bulaşıp batıp diye. Adam için batısı kızıl kanat.
Kazakça. Yani şularda da görüp bilýär. Diýmek, diňe türkmen goşgusynyň Türk dünýäsiniň hemmesinde ölçeklerde ritim berilýär. Bizde bermeli şol. Bermeýärler mundan soňra berse bolar. Berýärleram o iş edenler ýöne 5 ýyl öňem biz şu meseleni batdy gozapdym şonda da dostum kendi geň aldylar. Ýöne soňra şonu ulanmaga başladylar. Ondan öňe bakmam makalat gördüm men Badyr Türk dünýäsinde otapda diýen kän ýazylýar ýöne aýtsak bolan teoriýum bilen oglanlar aýtýany bilýärler ammadyr, ýazýarlar ammadyr. Men türkmenleriň hemmesinden habarym ýokda, gören jam aýtýar ýöne. Garaz, bu da bugünkü gurrun, belkem şair dostlarımda aýdapdynam täze başlayan şairlarymyz peýdaly bolar. Şairler hem de şairalara. Baryňyza Allah kuwat bersin, inki gurrunga duşýança. Sag bolun.